Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanımız soraptır. Bir bidgatçı mevlid bellemeğin, yani Peygamberimizin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğulan gününü bellemeğin Kur'an-ı Kerim'den delili bar deyip Yunus suresinin 58. ayetini ve Enbiya suresinin 107. ayetini gorkozya şol barada düşündürseniz deyiptir. Musulman doğanlar bundan önkü derslerde aydıp geçtik. Mevlid deyip Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğulan gününü bellemek barada Kur'an-ı Kerim'de bize buyruk yok. Kur'an-ı Kerim'de buyurulan bolsa farz olurdu. Sahih hadiste, sünnette bize bu barada buyruk yok. Eğer sahih hadiste, sünnette bolan bolsa di, sünnet ve mustahab bolurdu. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sani 100 mingden gowrak sahabası bolan. Şoların hiçbirinden şol bidgatçylaryň edýän mevlidi barada saçak ýazyp mesjitde üýşüp süýjü köke goýup peýgamberiň ruhy gelýär diýip, ol ýere pul goýsaň pulun köpelýär diýip, ýa-da şol mevlidde saçakda goýulýan zatlardan çagasy bolmaýan gelinler ise çagasy bolýar diýip, oşuňa meňzeş bir sürü asly esasy bolmaýan gurrunlar bilen mevlid diýip edýän işlerini şol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sahabalarynyň hiçbirinden bize habar berilmedik. Ondan soň tabiinler, etbaat tabiinler, 4 mezhep imamlarymız selef-i salihinden bu barada musulman doğanlar hiç zat bize habar berilmedik. Ve diýdik mevlidi ilkinji oýlap tapanlar Mısırdaki şiğalaryň bir şahasy bolan Fatymiler. 6 san mevlid oýlap tapýarlar diýdik. Peygamberimiziň mevlidi, Hazreti Ali radiyallahu anh'ın, Hasan Husayn, Fatma we şo döwürki padşaň mevlidini doglan gününi bellep başlaýarlar. Jem 6 san mevlid oýlap tapýarlar. Soň bulardan gören bidgatçylar sünniýleriň içindäki bulardan alyp götürýärler mevlidi. Şeýdip käbir ýerde, käbir ýurtlarda Peygamberimiziň doglan gününi bellemek düzgün şeýdip ýerleşip galýar. Asly şiğalaryň tapan zady Kur'anda da ýok, sünnetde de ýok. Emma bu bidgatçylar bilmeýän adamlary azaşdyryp ne plan ayetde mevlidiň delili diýip şey diýerler, ýa-da 1-4-nji Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin agyz beklen barada hadisler getirip ne şol mevlidiň delili diýjek bolýarlar, ýa-da 4 mezhep imamymyzy we 4 çaryarlary guruladyp olaryň adyndan düzülen toslama gepleri ýaýra diýerler. Soragda agzalan ayetleri okap geçsek musulman doganlar, Yunus suresinin 58. ayetinde Allah Teala diýär: "Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalika felyefrahu huwa hayrun mimma yecma'un." Ayet ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem musulmanlara, iman edenlere Allah Teala'nın fazlı keremine ve rahmetine begensinler. Bu olaryň ýygnap jemläp duran dünýä malyndan haýyrlydyr diýär. Yani Allah Teala bize bu ayette musulman doganlar Allah Teala'nın bize bahşeden fazlı keremine ve rahmetine begensinler diye. Yani şu ayette geçen fazlı keremi ve rahmetine näme diýmek? Bu bidgatçylar näme diýär? Ene şu diýär mevlid da diýär bizem oturýas. Şu rahmet diýen Peygamberimizem Allah'ın rahmeti bizem oturýas, begenýas, şahtlanýas, Peygamberimize salavat aýdýas diýerler. Bu bulan diýen zady. Amma tefsirçiler başga zat diýär. İkinci ayet musulman doganlar bu soragda soralan Enbiya suresinin 107. ayeti Allah Teala diýär: "Ve ma erselnaka illa rahmeten lil alamin." Allah Teala Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme diýär: "Biz seni alemlere diňe rahmet diýip uğratdyk" diýär. Ene musulman doganlar soragda soralan 2 ayet şul. Bu dersin dowamynda tefsirçilerimiz näme diýipdir? Açıklap berersäzdir. Birinji bilen musulman doganlar bu ayetleri mevlidin delili, mevlid Kur'an'na bar diýip şul ayetler delil tutýan kişi kimem bolsa Allah Teala ona hidayet etsin. Bu ayetleri ýalňyş we öz düşünjesine göre düşündiripdir. We kime we nirede şul ayetleri mevlidin delili diýip düşündiren bolsa şol adam tawba etmelidir. Ýalňyş düşündiren kişilerden hem ötünç soramalydyr. Sebebi musulman doganlar ähli sünnet alimler tarapyndan ýazylan Kur'an-ı Kerim'iň düşünürüşleri ba, tefsir kitaplary diýilýär. Şol ygtybarly tefsir kitaplaryň hiçbirinde tefsir alimlerimiz şu ayetleriň tefsirine mevlid Peygamberimiziň doglan gününi bellemeň delili bar diýip tefsir etmendirler. Tefsirçilerimiz bu ayetler barada näme diýipdirler? Dogry tefsirini tefsir kitaplarymyzyň ady bilen häzir aýdyp berersin inşallah. Musulman doganlar şu ayetler mevlid bellemeň delili diýen kişi şu sorag sorap görün. Öz kelläňden aýtmada haýsy tefsir alimi, haýsy tefsir kitapda şu ayetlerde mevlid Peygamberimiziň doglan gününi bellemeň delili bar diýip aýdypdyr diýip sorak görün şol kişiden. Birje tefsir kitabynyň adyny aýtsyn we gon şol tefsir kitapdan okap bersin. Birje tefsir kitabyny aýtsyn. Görün aýdyp bilýärmi ýa-da aýdyp bilmeýärmi? Bunu soran musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'iň ayetlerini
ahli sünnet alimlerin tefsirine esaslanman öz düşünjäňe göre düşündirmek bolmaýar. Tefsir kitaplarymyzda her bir suran ýa-da aýatyň nuzul sebäbi, ýani her suran aýatyň uradylmagynyň sebäbi, näme değişlidigi, näme baradalygy, näme delilligi şol aýat barada sahabalaryň, tabiinlaryň, selef salihiniň näme diýenligi düşündirenligi aýdylýar. Şonuň üçin hormatly musulman doganlar, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine plan zada delil diyecek bolsaň, şol tefsir kitaplarymyzdan aýdylanlara esaslanmalylar. Öz ýanyndan ayet okap, ine şu plan zadyň delili diýmek bolmaýar. Tefsir kitaplaryna esaslanman, özüňçe ayetlerden delil çıkarmak bolmaýar. Ayet we hadisleri öz düşünjäňe göre düşündirmek bidgatçylaryň, dini ýoýanlaryň, dini öz bahwy düşünip ulanýanlaryň edýän işidir musulman doganlar. Üns berseňiz bidgatçylar, dini ýoýanlar köp meselede şeýledir. Dine täze zatlar, ýorulgylar goşýarlar. Ol täze tapan zatlar barada Kur'an we sünnetden deliller ýok. Onsoň bular näme diýerler? Başga meselede işli ayet we hadisy alýarlar we şol ayet hadisi dini ilmi ýok kişilere, sada we inanjak insanlara şol bularyň tapan bidgatyna delil ýaladip görkezýärler. Ine şu soragda şoňa özüňiz şaýat bolup dursunuz. Dünýäde näçe dogry ýollan azan bidgatçy topar bar bolsa, şolaryň epesli bölegi musulman doganlar ayet we hadisleri öz düşünjelerine göre düşündirip dogry ýollan azýarlar. Ýani musulman doganlar başgaça aýtsak, bidgatçylar, dini ýoýanlar, dini öz bahwy üçin ullanýanlar, Kur'an we sünnetiň sahabalaryň ýzyna düşmän ýerine Kur'an we sünneti öz tapan ýörelgeleriniň ýzyna düşürjek bolýarlar. Şeýdibem dini ýoýýarlar. Indi gelelim musulman doganlar bu aýatlariň dogry tefsirine. Yunus surasının 58. ayetinde Allah Teala diýär: "Kul bi fadlillahi we bi rahmetihi fe bizalika felyefrahu huwa hayrun mimma yecmaun." Ayet ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, musulmanlar iman edenler Allah Teala'nın fazlı keremine ve rahmetine begensinler. Bu olaryň ýygnap, jemläp duran dünýä malyndan hayrlydyr diýär Allah Teala. Yani Allah Teala ayette bize bagşadan fazlı keremine ve rahmetine begenmekligi buyurýar. Tefsirçilerimiz, musulman doganlar ayettaki Allah Teala'nın fazlı keremi ve rahmeti sözünü açıklaptırlar. Näme diýmek? İman diýip açıklaptırlar, İslam diýip açıklaptırlar, Kur'an, ilim, Peygamberimiz, sünnet diýip tefsir kitaplarymyzda açyklanıp durýarlar. Misal üçin musulman doganlar, men size 11 tane tefsirden misal berjek. Şul ayetin dogry tefsirine. Birinci Qurtubi tefsiri, tefsir Qurtubi. Qala Abu Said al-Khudri ve İbn Abbas radiyallahu anhuma fadlullahil Kur'an ve rahmetuhul İslam. Sahaba Abu Said al-Khudri ve İbn Abbas radiyallahu anhuma diýär, ayettaki fadlullah diýen Kur'an diýmek diýär. Ve Allah'ın rahmeti diýenem İslam diýmek diýär. وعنهما أيضا فضل الله القرآن ورحمته أن يجعلكم من أهله. وين ده şol ikisinden niye şu tefsirem haber berildi diye Allah'ın fazlı keremi diyeni Kur'an Kerim demek diye ve rahmeti demek sizi Kur'an ehli etmeklik diye. Yani Kur'an özüne uğradılanlardan, Kur'an özüne berilenlerden, Kur'an'ı okuyup düşünüp amel edenlerden etmekligi şol Allah'ın rahmeti deyip açıklaptırlar. Ve anil Hasan ve Zahhak ve Mujahid ve Qatada fadlullahil iman ve rahmetuhul Kur'an. Ve yine de Hasan'dan ve Zahhak ve Mujahid'den ve Qatada'dan haber berildi diye fadlullah diyen, Allah'ın fadlı keremi diyen iman demek diye. Ve onun rahmeti demek olsa Kur'an demek diye. Yine bu Qurtubi tefsirinden. İkinci Şevkani, Fethul Kadir, Şevkani tefsiri. Kâle bi kitabillah ve bil İslam. Fadlı ve rahmeti diyen Allah'ın kitabı ve İslam demek diye. Kal fadluhul İslam ve rahmetuhul Kur'an. Yine deydiler diye ayette fadlı kerem demekliği İslam dini ve rahmeti Kur'an demek diye. Kâle bi fadlillahil Kur'an ve bi rahmetihi hine cealehum min ahlihi. Ve yine deydiler diye Allah'ın fadlı dilmekliği Kur'an ve rahmeti hem sizi Kur'an ehli etmekliği deyip aydırla diye. Ve kad ruya an cemaatin minet tabi'in nahu hâzihi rivayatil mutakaddimeti. Ve diye Şevkani tabi'inlerden, bir cemaattan, bir topardan ine şu geçen rivayetler haber berildi diye. Üçüncü misal İbn Cerir Tabari tefsirinden, ol hem Allah Teala'nın ayette geçen fadlı ve rahmetini Kur'an ve İslam deyip açıklaya. Dördüncü misal musulman doganlar İbn Kesir tefsirinden, tefsir İbn Kesir, ey bihâzellezî câehum minallahi minel huda ve dinil hak. İbn Kesir hem diye bu fadlı ve rahmeti demek diye Allah'dan size gelen doğru yol ve hak din demek deyip açıklaya. Beşinci tefsir Begavi tefsiri, tefsirul Begavi. Kavluhu Teala kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi kâle Mujahid ve Qatada fadlullahil iman ve rahmetuhul Kur'an. Mujahid'den ve Qatada'dan niye aydilli olar aytti diye fadlullah demek Allah'ın fadlı keremi demek iman
rahmeti bolsa Qur'an niye. وقال أبو سعيد الخدري فضل الله القرآن ورحمته أن جعلنا من أهله. Yine sahabe Ebu Said el-Hudri'den haber verildi diye Allah'ın fazlı keremi demek Kur'an demek diye ve onun rahmeti olsa bizi Kur'an ehli etmeklik diye. وقال ابن عمر فضل الله الإسلام ورحمته تزيينه في القلب. وابن عمر'dan sahabe radıyallahu anh'tan haber verildi. Allah'ın fazlı keremi demek diye İslam diye ve onun rahmeti demek olsa İslam'ı kalbinizde bezemekliği deyip aytdı diye. وقال خالد بن معدن فضل الله الإسلام ورحمته السنن. وين aydıldı diye Halid bin Ma'dan'dan Allah'ın fazlı keremi dediği İslam ve rahmeti olsa sünnetler diye. وقيل فضل الله الإيمان ورحمته الجنة. وين ديل diye Allah'ın fazlı keremi demek iman ve rahmeti demek olsa cennet deyip aydıldı diye. 6. misal Alusi tefsirinden. Alusi rahimahullah gençlerin düşündürüyor ondan sonundan diye. Yuvayyidu ma ruviya an Mücahidin ennel murada bi fadlillahi ve rahmetil Kur'an. Şul aydılanlar diye Mücahid'den haber verilen rivayet güçlendiriyor diye. Ol hem diye Allah'ın fadlı ve rahmeti demekten maksat diye Kur'an demek diye. وأخرج أبو الشيخ وابن مردويخ عن أنس قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فضل الله القرآن ورحمته أن جعلكم من أهله. وين ديا في خمر مثلا خبر برلديا عيت ديا في خمر صلى الله عليه وسلم الله فضل كرم ديمك قرآن ديمك ورحمة ديمك كم سذي قرآن أهلنن أتمك لديب عيت ديا. وأخرج أبو الشيخ عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن الفضل العلم ورحمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. وين ابن عباس'tan aydıldı diye Allah Teala'nın fazlı keremi dediği ilim dediği diye yani size verilen ilim ve rahmeti olsa Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyip açıkladılar diye. 7. misal Müslüman doğanlar Fahruddin el-Razi'nin Tefsirur Razi'den misal ol diye emmel mufassirun فقالوا فضل الله الإسلام ورحمته القرآن. Tefsirçiler aytdı diye Allah'ın fazlı keremi demek İslam, rahmeti demek olsa Kur'an dediler diye. وقال أبو سعيد الخدري فضل الله القرآن ورحمته أن جعلكم من أهله. وصحابة أبو سعيد الخدري رضي الله عنه aytdı diye Allah Teala'nın fazlı keremi demek Kur'an demek, rahmeti demek olsa sizi Kur'an ehlinden etmekliği demek diye. 8. misal Müslüman doğanlar Tefsirul Celaleyn'den ol diye kul bi fadlillahi el-İslam ve bi rahmetihi el-Kur'an. Allah Teala'nın fazlı keremi diyene İslam, rahmeti diyene Kur'an niye. 9. misal Nesefi tefsiri, Tefsirun Nesefi ve huma kitabullahi vel-İslam. Allah Teala'nın fazlı keremi ve rahmeti diyene niye Allah'ın kitabı Kur'an ve İslam dini diye. 10. misal Müslüman doğanlar Beyzavi'den, Tefsirul Beyzavi. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi bi inzalil Kur'an niye. Allah Teala'nın fazlı ve rahmeti dediği Kur'an'ı size indirmegine dediği diye. Yani Kur'an'ı açıklaya. Yine Müslüman doğanlar size 10 tane tefsirden misal verdim. Bundan başka da 10 tane tefsiri gözden geçirdim. Şu tefsirlerin hiçbirine, şu ayetin tefsirine açıklamasına Mevlid'in mimi yok. Bu 10 Rabiul Evvel ayının 10'sine cemlenişmeli, saçak yazmalı, Mevlid bellemel, Peygamberimizin doğulanını bellemel deyip hiçbir tesir geçmeye. İbnül Cevzi rahimahullah'ın tefsiri İbnül Cevzi'de şu ayetin tefsirine şöyle diye. Kavluhu Teala kul bi fadlillahi ve rahmetihi fihi 8 akval. Diye İbnül Cevzi rahimahullah Allah Teala'nın kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi diyen yani ayette Allah'ın fazlına ve fazlı keremine ve rahmetine begenin diyen ayetinde diye 8 tane diye tefsir var diye. Ve ondan sonra aşağında şol tefsirlerin haysi sahabeden, haysi tabi'inden, haysi seleften gelenliğini adı ile aydıp geçiyor. Şolların hemmesi Müslüman doğanlar şu yankı aydıp geçenlerimizden varat. Yani Allah Teala'nın fazlı keremine ve rahmetine begenin diyen ayetinin tefsirine, açıklamasına ve Allah Teala'nın şu begenin diyen zadının nemeliğine iman, İslam, Kur'an, ehli Kur'an, ilim, Peygamberimizin sünneti deyip ulamalar açıklaptır. Yani Müslüman doğanlar Allah Teala Yunus surasının 58. ayetinde size verilen Allah Teala'nın fazlı keremi bolan Kur'an'a, İslam'a, imana Peygamberimize begenin diye. Müslüman kişi hemişe her salimde Allah Teala'nın diyenini edip Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini eğerip bize Kur'an'ın berlenliğine, İslam, iman, nıgmatının berlenliğine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti bolanlığımızı begenip gezmeli. Bid'atçıların ters düşünürüşü yali illa bir gezek Rabiul Evvel ayının 12'sine saçak yazıp kökösüyücü iyip Peygamberimizin dolanını bellen diyor bu ayette. Ya olmasa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin adını ullanıp bid'at çıkarın diye nok.
Mevlütde Peýgamberiň ruhy gelýär diýlenok. Mevlüt okalýan ýerik pul goýsaň şol pulun köpelýär diýlenok. Mevlüde goýulan şol taşaga goýulan kökesi üjden çagasy bolmaýan gelin ise oň çagasy bolýar diýlenok. Bu zatlaryň hiç biri ýok tefsir kitaplarynda. İkinji ayet musulman doganlar soragda soralan: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Biz seni alemlere diňe rahmet diýip ugratdyk. Enbiya surasynyň 107-nji ayeti diýär Allah Taala. Bul ayetiň tefsirine hiç bir ýerde Mevlüt bellemel Rabiul Awwal aýynyň 12-syna üýşmeli diýip tefsirçilerimiz diýmeýär. Mesela üçin İbn Kesir tefsirine tefsir İbn Kesir'de diýär: "Wa qawluhu ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Yukhbiru ta'ala anna Allah ja'ala Muhammadan sallallahu aleyhi ve sellem rahmatan lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala diýär: "Biz seni alemlere diňe rahmet bolsun diýip ugratdyk" diýen ayetinde bize şunu haber berýär diýär. Allah Taala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet diýip ugradanlygyny haber berýär diýär. Ey yani erselehu rahmeten lahum kullihim. Yani olaryň hemmesine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem rahmet diýip ugratdy diýär. Femen qabila hadihi rahmete ve şekera hadihi ni'mete ve kim şu rahmeti kabul etse ve bu nimete şükür etse sa'ida fid dunya vel ahire. Dünyada ve ahirette bagtly bolar. ومن ردها وجحدها خسر في الدنيا والآخرة. وكم أول نغمتي وأول رحمتي ردست وإنكارست دنيا وآخرية زيان çekenlerden bolor diye. Oşul ayetin tefsirinin soňlarynda İbn Kesir rahimehullah İbn Abbas radiyallahu anhuň sözüni getirýär. Ana İbn Abbas: "Ve ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin." Qal: "Men tabi'ahu kana lehu rahmeten fid dunya vel ahire." İbn Abbas radiyallahu anhu sahaba biz seni alemlere diňe rahmet bolsun diýip ugratdyk diýen ayetinde şeýle diýdi diýe. Kim Peýgamber sallallahu aleyhi ve selleme eýerse oňa dünýäde we ahirette rahmet bolar diýdi diýe. Diýmek näme musulman doganlar? Bul ayetden hem çykan many näme eken? Dünýä we ahirette Peýgamberimiz kime rahmet bolýan eken? Şoňa iman edip şonuň ýolundan, sünnetinden çykman ýörenlere rahmet boljak eken. Bu ayetin tefsirine musulman doganlar ýanky diýişmýärler, Mevlüdüň delili diýip tefsirlerde agzalmaýar. Şu ayetler Mevlüt bellemeň delili diýen kişi şu sorag sorap görün. Öz kelläňden aýtmada haýsy tefsir alimi, haýsy tefsir kitapda şu ayetlerde Mevlüt Peýgamberimiziň doglan gününi bellemeň delili bar diýip aýdypdyr diýip sorap görün. Birje tefsir kitabynyň adyny aýtsyn, ogon şol tefsir kitapdan okap bersin musulman doganlar. Görün aýdýarmy ýa-da aýtmaýarmy. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Ali İmran surasynyň 31-nji ayetinde diýär: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim." Ayet ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olara, iman edenlere, musulmanlara: "Eger Allah Taalany gowy görýän bolsaňyz, maňa, ýani Peýgamberimize boyun bolun. Şonda Allah Taala sizi söýer we günahlarınızı bağışlar. Allah Taala bağışlaýjy, merhametlidir" diýär. Öňsüren musulman doganlar, dinne bidgat çykarmazlyk hem Peýgamberimiziň diýenini etmekdir. Emma dinne bidgat çykarmak Peýgamberimiziň ýolundan azmakdyr. Näçe niýetin gowy bolsa bolsun, hiç kimiň dine bir zatlary goşmaga, täze ýörelgeler döretmäge haky ýokdur. Öňsüren musulman doganlar, Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize ümmetine bu dini bir kemsiz edip düşündirdi, bir kemsiz edip öwretdi. Biz musulmanlar şol Peýgamberimiziň öwreden parzlaryny, sünnetlerini özümizden bir zat goşman, ütgetmän, dini ýoýman amal etmeliler. Musulman doganlar Allah Taalanyň söýgüsini we razylygyny gazanjak bolsak, şonuň ýeke ýoly bar, ol hem Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň sünnetine eýermekdir. Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem içinden hem gowurýan bolsak, Peýgamberimiziň goýup giden sünnetini, ýoluny ütgetmän, kemeltmän, bolşýalyk şoňa amal etmekdir. Allah Taala hemmemize tawfik bersin. Ýalňyş ýollara girip adaşyp gören doganlarymyza da Allah Taala hidaýet etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.